nary bolmasa. Bağbançy bagyn eýlesin, bagyndan nary bolmasa. Atadan ogul dogmasyn, namysy ary bolmasa. Bilbile jengel bağ olmaz, ayraga depe dağ olmaz. Bedew ýabydan yeg olmaz, meger reftary bolmasa. Şerbet içden bala döner, her bir güni ýyla döner. Güllek reňi küle döner, gözeliň ýary bolmasa. Magtym guly, nahan diýirler. Can sevene canan diýirler. Ol ýigide haýwan diýirler. Şirin güftary bolmasa.